Dostlar, Söýgi Tüneli var ya, tünelin adı Ukrainanyňça tünel kochania, orçça tünel любовь, türkmençe Söýgi Tüneli, türkçe Söýgi Tüneli, başka İngilizce Tunnel of Love. Uzunluğu 6 kilometr. Günne bir kedek poýda geçýän eken içinde. Ýöne wagtyň geçmegi bilen dastyr gaty owdamanan üçin ýuwaş-ýuwaşdan turizm ýerine zady başlaýar. Urup başlaýar we bir topar turistler gelip başlapdyr. Soň Ýaponiýa ýa-da Hytaýda Hytaýlar bir kino çekipdirler aňarda, kino düşüripdirler. Onda da hasam köp meşhurlugy ötüpdir da. Bagtymyzda şuada ýagşagan o häl ýaman eret ýagşap oterdi. Şuat gowy, Hudaýa şükür. Ene bir saat ýagmanyrda hat gowy boljak. Oň häzir şo ýörep barýat. Görüşüňiz ýaly taşdörük, tokoýluk. Bulam Andrei näşe oýunda galyp ýör. Şuat gaty gowy bolan dünýäň näçe ýerini geden. Kän ýerim galmandyr kamerada. Şoň üçin şuat öçürýän, baram soň ýene açarym. Bale. İnternette görüşmýärek bar eken. Berde her mewsum, her fasıl gelsen bolýar. Her fasıl aýratyn owdanlygy bar. Biz şu aprel aýyna geldik. Apreliň soňlarında şu may aýyna geçýär. Şunýarak ýap-ýaşyl. Tokoýdyň içinde ya poýz ýoly dastyra ýaşyrdylan ýörtülen Gatydan turistler Amerikana gelýärler. Ýörüýde soň üçin şähere geldim. Gelenime değdi Gatydan. Hemişe bäzi Ukrainanyň öýlenýän jüwitlerim bäri gelýän eken. Ýörüýde turada düşmek üçin stakel turada düşüp gidýän ekenler. Ýa bäriň nähili näme diýilýär? Meden bäriň däpde turada gorup gidipdir da öýlenler sakelýär. Dostlar, şu adam ýörep barýar. Entäk soňuna çelli gelemdik. 2 kilometrda da ýörendir. Soň şu ad görnenok, görýän bolsaňlar. Aňa çelli gidýär. Soňuna çelli barar bilendik. Şunýal dowam edýär. Dostlaryň bilen maşgalaň bilen gelmek üçin gaty gowy ýer. Eger Riwne şäherine gelseňiz, hökman gelin. Klewan diýen bir şäher çetinde ýerleşýär. Göni Riwneň merkezinden poýz bilen gelip bilýäňiz.
ardancak 11 grivin. Şu an yerinde qayıtıp barýas. Soňra çelli gitmedik. Gaty bu da qolanyn soň. Görüşüňiz ýa-da gördüňiz näli ýerdegini. Şunu ýa-da dowam edýär hemmeri. Gelenime gaty begenýän. Gelenime deyip diýsen boljak. Hem bu adamlar bilen tanışdym. Hem bärini gördüm. Bu men üçin gowy tejribe boldy. Bugün Mehmet sana bilen maksat belki bunam berde galaryn ýertir Lusk diýen bäre ýakyn Lusk diýen şäher bar. Şoňa giderin. Buň altam erte giderin ýa-da buň ýörärin bilemek. Ana görüşýänçäk. Awlum. What does perfect even mean? Is there Dostlar, şu an can we switch up all the rules and imagine a utopia? Klevan şäherçäki tan böyle öwelňe. Böyle öwelňe ýanky giden tünelmi, Söýgi Tüneli. İkinji bölügi, bulam birinji bölügi. Birinji bölümde Klevan Gala. Klevan Gala. İkinji Gala. Klevan Gala'na geldik. Könüden Gala. Oradan Klevan'a geldik. Berden görüpler. Şu an yağ salon için. Sala yağ salon ki uzun kullanır. Könüden Gala. That's all. It's overrated. These expectations they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm trying to live inside the upside down. For a minute, pretend. Honey, I'm a perfect 10. Tuvaletler önden aldım. Honey, I'm a perfect 10. İşte tuvaletler ne denekenler. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to think, honey, I'm a perfect. Gittim hali. Görä. Yıkıldan gittin. Okay. Binanın içi bärde köp zat üçin ullanılypdyr. Hastahanada bolupdyr. Soň türme üçin hem ullanıpdyrlar. Soň kolej hökmünde de ullanıpdyrlar. Tarihi köni.
Şu an aşağına gidip barýar. It's like a prison room. Ana Real prison. turma otaklary. Bulan